Yurttaşını işlat baran doğanlamaz için aşağıdamından soğuş günü aytıp bereli. Çağının lezzetini duymadım. Men hiç kaçan çağa olmadım durmuş. Ulularda yeklenzimi koymadım, men hiç kaçan çağa olmadım durmuş. Tümlükten çıkarıp aşık vermedim. Kâtı oynumana aşık vermedim. O beğenip giymeye yeşik vermedim. Men hiç kaçan çağa olmadım durmuş. Gelin ağacının gelene karışıp, kapan pulum kazganlarına çalışıp, garip kulağım eklensine ulaşıp, men hiç kaçan çağa olmadım durmuş. Dengi usulümle oynayıp bilmedim. Sınıfın yolunu kaynayıp bilmedim. Sığırlanma ile paylayıp bilmedim, ben hiç kaçan çağa olmadım durmuş. Öğüme hiç yanıptır terliye. Şükür gördüm le, innem dânele. Sonku dilim, henirimur pillele. Duydum çağalım ney, çağalım durmuş. Näme boldy? Daňatar uzak gün işledibem. Görleşen hakkymyň ýaryny berdi. Men ejeme derman almana yetermi, yetmedimi bilmedim-de. Ziyan yok. Oğlanlardan häzir kars sorar. Sen bar eşiňi çalş, hasana ödeli. Baron Mercedes garaj atal. Assalamu alaikum. Aleykümselam dostum. Ejem hatsahana yerleştirdik. Bir adaçyk pul kömek gerek boljak. Gel, nereden men iş yerimde? Sağ ol, Taňyr ýalkasyn. Bardym häzir. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam Daňatar. Pehlwan uzaklygyny men işletdim. Bir taý sebäp bilenim hakynda ol bermen goýberdim. Ýöne dogry aýtsam, ýoğulany 40 gün olan ejemiň sesi gulağymda ýaňlan durdy. İlim haqqy pelan İlim haqqy. İlim haqqy. Jimjan men bagyşla. Ne bulam? Puluň üstü. Bagyşla meni. Allah başlasın.
maşgala budjetinden fermerler. Her maşgalada çıktıcılar bolýar. İýmit üçin edilen çıktıcı, öýüň mebel üçin edilen çıktıcı, bolmasyn belki sağlygyna edilen çıktıcı, fiziologiýa edilen çıktıcı, biram bilim edilen çıktıcı. Maşgala başlar ýokmy, enatalar ýokmy, fermerler atlamyň bir çıktıcıdan ýerlerini ketlemeli. Ýöne gynansam asanna bilim üçin çıktıcı edilmeli bolýar. O biraz ýetilýär. Galan zatlar alınýar. Öýüň içerisinde goşgalama düzedilýär. Maşinada geçili serişdiler alınýar. Oň şolama toýa edilen çıktıcılar aýrylýar. Duýdan çykkan çıktıcılar ile ýöne asanna elimizde pul galsa, onu okutmaň aladysyn edýär. Şäher oku merkezleri biz bir wakalar bolýar da enata gelýär. Ahan zorya ve şeýler aýan boldy da gymmat eken aýdy. Ýöne şo gymmat eken aýdýan adamyň eline telekler aýdyn 20.000 manatlyk bir telefon vardı da. Şo 20.000 manatlyk telefonyň ýerine 2.000 manatlyk telefon bolan bolsa eger şo çagatyny 12 ýerde okudy bilýärdi. Biz öýmedäki budjeti planlamyzda, mailleşdiremizde biz enat hökmüne ilki başta okuw oýmaly. Saglyk edip terbiýatlardan men geçsek etadan men ondan soňky bolmasa diýen çıktıcıdan gurulma demek, ondan soňky çıktıcıdan gurulma edýän. Şolaryň ýerine biz ilki alym bilimi oýmaly. Çağaňyz okujak diýip sizden bir çıktıcı talap edýär. Men okujak diýär. Mysal kitap aljak diýär. Kitap wagt gamadyrak bolmagy mümkin. Ýöne çağaňyz okujak diýär. Siz beýlek çıktıcıdan az kesmeli, azajyk azaltmadan, ýa-ni şu çağanyň şu okujak diýen zatyna sowmaly. Telefon hakyna gurulamak o aýry tema. Men okujak ýöne elektron kitapdan okumagy gowy, ýani maňa planşet alyp berdi ýa. Planşetiňe bakat bar da, ýöne şu çağaşan okumak üçin soraýan bolsa başga adamlardan kysmaly adawlyk. Ýöne şu çağanyň şu istegini kanatlandyrmaly, ýa oň çıktıjy birinji ýerde durýar. Ýa-da çağanyň kompýuter bolan bir kuýu bar. Höwes edýär, şolagdan programist bolsa gelýär, belki güýçli dizaýner bolsa gelýär. Şoňa da bir kompýuter gerek bolýar. Alym üçin soraýar da sizden muny. Hünär üçin soraýar. Galan zatlardan az kysmaly, ýöne şoňşo diýeni kanatlandyrmaly. Telefonu täzelecek bolup çağanyň okuw bölümini kysmalylar, ýa halylar täzelecek bolup çağanyň okuw bölümini kysmalylar. Gerek bolsa maşgala budjetiňizde iýmeşmeňizden az kysmaly, ýöne çağanyň okuw degişlik çıktıcılaryny siz çözjek bolmaly. Şeýdirek maşgalalar bilýän, men uly hormat goýan, takmylan aýryklaryndan bilýän bolan 4 çagatyny, 5-6 kurs tölegini hiç hili ýeňilik soramazdan töläp bilýär. Enatalar bilýän şolar gat hormat goýan. Olan öýlerin gurundaş bolmaly, öýler şeý diýär-de, malum diýär. Biz çıktıjymyň esasy bölegi enatalar ýokmuny ılımın etmeli, şolaryň ılımın etmejek bolsak bize pul näme gerek diýip aýdýan. Bular uly hormat goýan. Biz biraz çıktıcılaryň ýerini bulaşdyrýarsa, pulumyň artan wagtyna okutmagy dogry kabul edýär ýa beýle-de. Çağaňyz öýde kitapxana bolsa gelýärmi? Şo kitapxanyň içinde kitaplarym Türkiýeden, Russiýadan ýa Germaniýadan ýa Amerikadan getirilmeli şo kitaplar. Gerek bolsa getirin. Şo kitapxanyny gurup berin şoňa. Matana edýänler. Öýüň için dizaýny, giren wadyňa baýlykdan söz etdirme tökmanlar, öýüň için dizaýny. Biz esas çıktıjyň ýerini bulaşdyrýarys. Biz esas problema şol. Hudaýa şükür. Men näme diýjek bolýarmy, daşa ýurtda okanlar, okudanlar, enatalar has gowy düşünýär. Bizde Türkmenistanyň ilm bilim gymmatlar. Biz daşa ýurtda da bolup gördük. Bir maşgalada bir çağany okutjak bolup gyýym bolan enataly bilýän men. Indi hiç bir enata enden gat görmesin. Ýöne Türkmenistanyň hudaýa şükür, eger maşgalamyň budjeti dogry dolandyrylsa, dogry kesgitlerinde çıktıjylaryň ýerleri ilm bilim hünär öğretilen merkezlerde ýa-da dörejilik merkezleri ýa-da sport merkezlerinde çağalary okutup bolýar diýip hasaplaýan. Bolany wakaby. Dost olanyň jigiti agatyna ýalbarýar. Agam men gaýrat et Amerika okuw öwret, men okuw gitjek diýip. Ýa-ni dostum eline barňa eýdip beýdi, insan okun jemlap ýa-ni jigitini ugrotdy. Şol türkmen oglan, yani bereketli diýende Google işläp ber. Eger çağaňyz haýsam barda bir okuw ugruna, bir hünäre, käre höwes bildirse muňa begeniň gowda tor. Mümkin bolsa şol okuwynyň, şol öwrenýän käriniň çıktıjylary çağalara berilse oý. Köplenç bolýan adam şu, o çağa ýygyny gaýtarýar şokly. Ýa-da iň bolmanda watanymyzda, milletimizde, döwletimizde peýdaly, kärli, hünärli çağa bolup geçýär.